Adamlar bir hakda hiç zat bilmedik wagtlary mış döredýärler. Salam mehruan tomaşaçylar. Siz bilen her birimiziň ýanymyzdäki mış. Biziň bu gezekki mehmanymyz Türkmenistanyň halk artisti, gödel wenanymyz Gülşat Gordowa. Hoş gördük Alepa. Men bu gepleşige köp garaşdym. Siz bilen näle bir normal gürleş bolan radorda? Arkayn. Arkayn gürleş. Arkayn. Onu açyňyz çykaran. Aş dursunna. Dursun. Aş arada. Mejit bilen seni men etdik kon 50 dilay. 50 idi. Öyle durýarsyň aş. Jenem. Çalaca iyiydi bana görmesin. Nememe? Onu biraz berak bak gurlan diyecek gurlan bu göz mü ya o göz mü? İkisinde de var. İkisinde de. Böyle yöne sonunda da radyolaşıp gelipsiniz. Aynı söz verdim de şoň üçin. Awa. Canın sağ olsun. Sağ ol. Sözümü yıkmadığınız için. Yöne men üçün doğru aýtsam, şeýdip oturanyňyz gowy. Şeýle. Nawa? Näme? Sebäbi bilemok, siziň gözüňizde seretsem gün aljyraryny öýtüp gorkýan. Onu aýraýynmy? Yok, men aljaratmaz seňe de. Men aljaratmasaň bolýar. Böyle. Yöne Meni siz siz barada aýdylan zatlara göre men özüm aljyradym. Men aljyramak öwrenşen. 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 Onu Gaýtam özüm aýdyp bereýin özüm barada. onu İllen bilen dady. Jeýlemi? Yok. Yöne siziň olary aljyratma mümkinçiligiňiz bar. Çıkaran açyňyz. Aýraýynmy? Ha, aýra. Ne şundan aňaryk mış ýaýratyp bilýär. Hawa. Şahat urulýan eken öýde diýip. Taýajak mış özümiz öğretip berýärmi? Aýtma. Men ýöne doğru aýtdym, hakykatdan siz bilen gepleşige men aljyrak geldim. Aljyram otyr, aljyram gider. Aljyram şuňa eşitdiňmi? Minimum 3 güllap aljyrar. Yo çykandan soňra aljyrar men bilýän. Näweýle? No, bilemok. Sebäbi näme üçin? Men siz hakda köp adamdan soradym. Ýöne olaň hemmesi menden 5 metre aljyradyrlar. Näme üçin? Näme üçin? Wot mene näme üçin men sizden soratym gelýär. Nämeden beýle bolup bilýär? Men arada erwetler diyetler elmedimi ýa näme ýa gidilip gürlemediler men şoňa düşünmedim. Näme üçin aljyradylar? Siz arada men Gülşat Gordowa arada siz gyzyklanýar diýäňem welin menden sorama diýär. Oho. Menden sorama gelýär. Näme üçin men beýle? Onuň köpsi daşa 80% hakykatdanam fiýleýärler. Awa. Biz şeyle var sözlerim diýdiler öwül sözleri. Biz samawuçka ol professional diýerlerim bar içinde. Onuň ýöne köpsi siziň öz sungatyňyzda hiç ýyly söz diýip bilmeýärler de öz karakteriňizde bir adajyk ikirjenlenýärler da onuň aslında mena orşa kan düşünemok. Halep ýöne orşa düşünýärmi? Men atlyna ödüm ruskiýzy içine. Zlapamit näme bolýar? Zlapamit ne bolanlar diýmeýin. Meselem sen şu wagt bir ýamanlyk etseň 10-20 ýyllanam şonu ýatlap men şoň arnalaryn. Eden
yamanlaň jogabyny bererdim. İdil aňa giriýär da şu wagt ýan ýakyn bolan zatlar hiç şeýle ýadyma düşýär. Bolýan şo meni de şonýar. Menem ýa zlap pamet nimkan. O zlap pametini. Zlap pametini diýmek sözdüň özi iki sözden. Zlo, pamet. Pamet. Zlo bolan şo erwetler şo beýninde ýatda saklamak da Şol sözde bir diýdi. diýipdiler. Elbetde belki şoň özi şol bir zlo eden bolmaly diýen bolsa. Belki sen 20 ýyl mundan öň ol saňa bir zat diýendir, sen hem häzir güneçeli unutýan nälersiň, şu wada çellem ýüzüne sen edýän nälersiň ýa-da görseň gözüň bilen iýýänsiň ýa olar ýazat ýok. Men bir zat aýdaýyn, men köp zatlar bilýän, özüm arada kim näme diýenni maňa ýetdi şol. Yetse de şu aýdyp berilen soňam şol ýanky gürlän men barada gürlän adam öňden çyksa bildirtmän salamlaşarnam ýylgaran öňküje ýaly özüm alyp baran hiç bildirtmeýän şol maňa diýen zadyny ýa eden ýamanlygy ondan beter diýse diýip geçne diýlen hakykatken. Şoň üçin ýanky şu diýen zlap pametni belkim ýok ol zlap pametlik däl adam ahiram bizde ýürek ba bizem aýdymçy bol ýyllar bol kim bolanda da şoňa diýýär. Düşen. O da zlap pametni däl men şu ýürege salýan adam. Geçirimli siz? Geçirip otyr aýdýan men hemme zat ay bolýa diýse diýbersen ne ýöne ýatdy ýürekde galýa o da näýilek ol gahar edip däl men bir hilek öýkölek daýdym. Men asam jeli men öz kiçiligimden häsiýetim men öýkölek. Şunu men şu wagt zlap pametni adam görmedim da edil şu wagt hakykatdan hem geçirimli zenana seredip otýarum. Ýöne bu sözi kim size diýip biler? Ine birinji variant. Häzir siz men variant ködürleýän. Bulan üçin sen haýsyny bilseňiz da men bilýäňiz diýen. Bolu ana şo diýip diýen. Ýöne bilmeseňiz hem Murat, şon men bilsemem, bilmesemem. Menem sana şonu hakykata aýtmaýan. Ondan erwe sen men barda şeýle pikir edipsiň diýip men şonu idesim gelenok, diýesim gelenok. Olar da düşünür. Aslında men ýöne şu gepleşiň şert şon ýaly bolsa, hawa. Şert şular ýaly. pikir etmeýän men bolsa diýip goýbererdim. Ýöne kim bilýär, bil galsaňyz, bil galarsaňyz has gowalar, onuň oğlu şu adam aljyraga oturandyr ne. Bilmä görsin. Ýöne bu asıl şertini idil bu gepleşikden soň olara jaňa edip söýüşmelilen zat ýok. Men saňa aýdyp otyrym, aýdylanna da men şonu bildirdim. Bilsemem bildirtmeýän men. Jeren Halnazarova. Zlap pametni şol diýdi. Dur dinle Şu zlap pametlik barada dämi? Dur köşeş häzir. Sorag berdi. Hawa zlap pametni, hawa. Meni nimetmeli kirlen hawa. Jeren Halnazarova. Birinçisi häzir nimetme şo diýdi diýip kädir. Olar ýagat ýok. Diýse de hawa. onu kiretmeýän. Nime? Jeren köşeş. Birinci variant Jeren Halnazarova. İkincisi Beýmurat. Üçüncüsü Familiýasy. Beýmurat Amangulow diktor. Aha. Sen DJB'ge diretdin. Yo ikisini kiretdim diýen haýsyka diýip garaşdym familiýasyny garaşdym. Beýmurat Amangulow. Sen Beýmurat tanýan. Üçüncüsü Amalia. Bir şey diýmem. Dördüncüsü Maro. Maksat. Hiç dedi. Hiç dedi. Sebäbi men hemmesi bilenem hiç ilistiçkada bolanok ya bir ýerde da jigara şol bir zat saňa şey diýipdir diýen sözüni hem eşitemok, diýlenem bolsa adamdyr diýer otyr. Her hilek adaji biz şol ine meselem käwat bir burunda şolýan adam bilen şoň aňar şo sözüniň aňasyna da ýetmän käberýän dik goýberýär. Bilýän? Ýöne ýüregimden näle ýene bir. Ol aslında diýilende de ol. Şoň üçin ýöne men zlap pametni diýen o. Zlap pametni. Bir zat ba. Halipa, sen bilen jeýle başa baş gelip söwüşýänden gorkmaly.
yüzüňe gülüp bakyp soňam ýygyňdan wot ene şol gorkunçy şol. Bilmän ýörseň ýygyňdan ýöne. Wot biljek bolýar. Ýöne bulan hiçsinden men garaşamaga bilemoga men kim diýip bilerkä buny. Menem garaşmadym ha şu wagt. Menem garaşmadym menem iýmini men garaşmamsaň menine şunu mışmışlaň arasyna goşdum. Jeren Amalyona? Begmurat. Begmurat Ciktir. Birim. Maro. 4 ha? Şert şeyle birini saýlamaly sen. Gaty kıyna. Adyny aýtmak gerek ýöne sanyny aýt. Birinçisi Jeren Halnazar 1. Bir. Onun ikincisi. Şonda duray diýip maslahat berýär. Özüme de Jeren niýe diýipmişin. Ona. Siz şonu taýladyňyz şeýle. Bolýar. Ýani men gyýlardan eger kredesimem gelene. Demek Jeren Birinji ne повезло, birinji şodron soň diýenler. Belenniňiz stop. Diýmedi. Iştat diýmediňiz. Diýmedi. İştat diýilmedigini Diýmediler gerek şonu. Ýapşe diýlen ha şo söz. diýildi. Jerenjan menne şulaň özü şu wagt şoňa itdiler-de meni zaçem. Kofe içenler nadam? Kofe. Aydym. Kofe. Şo. Aljıraya da diýmediler mergenne var. Ana suw köpräk içe aljırayan molmoly kofe içen. Aljıramok ýöne içedim gelýär. Şası. Siz gaty taýlyk görüpsiňiz eýen bu gep. Näçe? Yo. Yo, bir şol diýmede gördüm, anonsda gördüm. Neme aydymlar. Ýa. Özüňiz düzýäňizmi ýa kim düzýär? Özümem düzýän, düzdürýänem. Başga şahyrlaryň aýdymlary ama, kompozitorlaryň aýdymlary bar. Ýöne Öz aýdym. Özüm. Meselem gaýta aýdym şu wagt. Plan, men aýdýan aýdymlan bilýän bolsam, plan aýdym kim düz diýip soradan aýdyp beren meselem. Şekeri. Özüm söýdüm sadam. Hit. Ýöne şu öz aýdýan aýdymlaryny öz gulagy bilen eşitýärmike diýen bar. Bar. Şol meselemine ýa şeki. 20 ýyl hit bolup şu adam şonu aýtsam, toy tomoşa bayramçylyk bolsun. Hedil edip tan edýärler. Meselem men öz aýdym eşitýäne. Ödü diýen aýdym şol. Şu wagda çeni näçinji ýylyň aýdymy Kerim ağa bilen aýdan aýdymyz. Kerim Urbanaliýew. Ýigit bugün seniň bagytly günüň. Sözi sady özümki. Näme deýin men eşitmän öz aýdym eşitýän, kabulam edilýär. Daýa şükür. Weýdade diýip Kerim ağa bilen aýdýat, aýratynlykda da aýdýat. Aýdýan başgalarym şu käbir toýlarda oturýan bolýan, men oturan görýärler, görenok. Başga aýdymçylar gelýär da daşyndan. Barıp mikrofon alıp şonu aýdýarlar bolýan ýanymdaky ýatamada bolsun oglanlar gülüşýärler diýip iyi sotyr gaşaýtdan bolýarmy kadip men kysganamak aýtsynar gaýtam gowy begenýän. Diýmek şo men döreden aýdymmy diňe men eşitemokda olaram eşitip gowyryp aýdýan bolmaly. Eýsene. Toy. Hayrana. O da söz sady dedim ki şu ada çeni menen başga aýdymçy oglanlar gyýlar aýdyp gelýär. Näme deýin men öz aýdym eşitýän owa. Söýgümde ýok armany ýar. Söz sady dedim ki. Ýönüne buny öz gulagy eşitmeýän bolaýmasam? Evet, gulagyny iş bar bolaýmasa men bilemok. Gel gidelim bile alıtlary. Öz aýdym. Söz sady dedim ki. Bah. Inne adam sunuda adamsa. Şu ömrünü sunuda sarp edýär. Onun şol yıllap döreden zatlary, eden işleri şu dünýeden ötükden soňam ýatlansa şondan başga zat gerek. Şu sunuda adam sana ine öz ýygyny goýup gitmek. Men elbetde özüm onýalar edip ullun alyp nime edip duramokda ýön men arzum şol.
Ýöne şu wagtky günne şol aýdymlar diňlenýän bolsa, gowurlýan bolsa. Gözel Anna Muhammedowa. Gözel, aha. Mergen Anna Muhammedow. İkinci. Ya, mışmışa eşittin, doğru değil mi? Öz aydımıňyzy, öz gulagyňyz bilen eşitýäňiz. Eşitýänki. Şunu aýtmany men çekinýän ýöne demetmäň diýjek görenna. Jaňa dip barol bilen ýagdaýyňyzda da hiç ýeli panika gerekki. Aýdyndy. Telefon tawaklyjy. Bolla. Kim? Bolly? Ey, garaşdyrdyň. Gözelem diýmeýe. Bergenem telbem. Sebäbi men olar bilen görüşüp gatnaşan adamlam da olar diýse özüme diýip bilýär. Oy, hemmesi bilen bir gatnaşýar. Yo, diýip bilýär. Özüme meselem şoňal bolsa şolaýdyma bir hilerak ya şeylere etsen bilýär. Şoňalak mukadiýatny. Bir ol näme gerek beýip arkaňdan meselem diýende näme gerek? Men şu bir sen bir aýdymçylar ýöne bir näme humorda bir dadyň halamasam gatnaşmaş Murat şu şeýleň şeýtsen gowulardy diýsen aňsatym kady o beriň siz bilen ýetirmekden. Hiç garaşamagy. Yo, hakikaten diýdiler. Yo, diýenler ýöne bilemem, men garaşamak, men şolardan plany diýenler diýip biljekler. Durmuşda ilmidami garaşmayan adamız bolýar. Şeýle bar, bizi iň hayran galdyrýan zatlar diňe garaşmayan ýagdaýymyzda gelýär. Onuň şu jogap birazajyk hakikaten öz durmuşuňyzy ütgedermiki diýýär. Yok. Hayır. Değilse de ne? Birini sayılan galiba. Nereye galiba? Gözel Anna Muhammedowa. Gözel'e adına znaçna derler. Hiç gözeller. İnni biri. Gözel ayırdık. Selvi dedim, Selvi Leyla adam. Ay bolýar. Ol bara, on sen gepiň edip bolýar. Ýene bir gaýtam käbirde Selvi şu bir hilek şeýlerak boldy. Men şuny has ýeňilleşdirdim, 4-nji ýyl goşmadym. Goşaýmal keningde tapawdy näme? Ya, birini saylan. Mergeniň başga ştaýda bir hil diýen ýaly bolýanlar, bir eşitýär bar bir käwat bir diýete gelýän zatlar var, diýen zatlar var. Menden gaty gördü Mergen. Onu aýdan ştaýda açaçan aýdan. Mergen menden gaty gördü diýse diýberer. Ýöne gatamurjak gal. Hiç hili bir şey diýipsiň sebäbi diýilýän zat gatken. Onu men özüm bilýän ahyram. Aýdymlan barada özüm bilýän. Ýöne bilemek, men Selwiden hem ol gyýlardan atla görjek gal. Ýöne Mergeniň menden gaty gören üçin belki ýöne onuň pikir edesim gelenokda ýoklay. Mergeniň bir goşgusyna aýdym mamma. Onu ýöne sady özümki. Şona gowurdy, onu aýdaýyn. Maňa senin söýgüň gerek, maňa senin mehriň gerek, maňa senin özüň gerek. Belki şoňa diýendir onu. Bah, sen şulaýdym ýene bir gedek aýda aýsana bolmasa şonu eşit. Ýa-da gördüm kaşam ken aýdan okdy. Birini diýin halipa. Birini saylan. Bolýar sen gowluň üçin bolýar. Gyýrlara aýryan asla men her mişede gyýrlaň tarapdary men olar bilen näme diljek gyýrlar üçin bolýar olar bilen görüşip aýt. Men gow görüşüp gatnaşyp ber. Ýöne goja pikirleniň onuň pikirlenen ýaly. Diýenem bolsa diýsinler. Niçe straşna pikirdir da.
Olýar bolsun, bergen bolsun, bahyram bolaýsyn. Şol. Çysdyr işte. Yine de var edek atır orta öňüň bir öwürligi ýok. Onu siz arkaýyn barabar bolup bilýäňiz. Näme bolýar? Barabar. Bergen neydi? Mergen janyň sag bolsun. Mergen diýer, mergen jan kendat diýer. Onu da Sizden gaty görüpdir. şoň üçin hem diýer. Eyol, onun için diýär, men onun için diýen ok, ondan näl. Ýöne hersinden soramdy, Halipa. Ýöne pikir etmem. Hemmeti öwýärler, ýöne men şol öwgün içinden tutup galýar. Olar özleriň bilen ok. Diýjek bilen, ol hakykat aýdýarlar, men ýöne şolaň içinden ýöne şey alyp galýan. Ol özleriň bilen ok. O sözü men alyp galýanymy. Siz iyem ikinciýini bildiňiz. Ýa zodiakamy näme diýdiň? Teredi. Teredi? Näçe gele ölçäň diýdiň? Ay ölçä, banka maşya meňe. Ömrüme şu kelle hiç din jalanok. Diňe pikirde, diňe ölçä. Açan din jalya? Yo. Ha. Ýöne şonda Gowat dörediýän bolim. şonda da bara şeýitdeler bolim Allah jany inne şunu ýygyny dowam etme. Inne näme kam diýdir ýa-da onu da oturup bolmaýar. Ýöne maňa göwnüňe ýetsen ken ona ben. Näme şunday? Sen aýdyn şimdi diýdiň näme? Bu bole men hiç bilmem. O meten humorist hökmüne welýana. Bileňmi aslında diňe sizi aýdymçy hökmüne däl, hakykatdan hem gözel diýen hökmüne de sanaýarlar da. Bu şeylemi ya? Diýen bolan. Eyvallah. Ýöne men hayran galýan. Iyem şunça ýyl nädip şu gözelligi saklap bolýar. Näçe çağıňyzda Halipa? 4. Köpsi 5 diýär şoňa. Necit bilen beş diýen. Ha, mejit bilen 5 diýerler, ha. Şu gözelligi nädip saklap bilýär, men şoňa hayran galýan. Ýylda näçe tapar gidýäňiz şol plastik operasiýa? Plastik operasiýa näme diýen bilýär? Kesim bolmaly, gulagyň arsa ýen to daş etsin. Murat, daş etsin. Men wara owadan garranymy öwren. Ýöne men bilýän maňa şey diýýär. Ýylla bir sapar siz plastiski operasiýa etdirýäňiz. Kim etdirýär kämini men bileýin de. Eger de bar ahyra mara şuny üýtköse, şonu etdirän de kim etdirmeli, men bir bileýin onu. Inni. Kosmetologum bar. Massaja gatnaýan, maskalar goýa, inne ýüze seredilýän, öýümde de dolu. Şoda bir daşar ýurda gitsem o palçaga çeni her hilek ratlar atgaýdyan men şo taýdan. Özüme ýandaky gyýdymam käwat bir çyrşan boly, solidarność. Ýöne näme gidýän bolsaňyz, näme operasiýa etdirýän aýdyň näme o taýda? Men näme üçin aýdyn? Men operasiýa etdirsem birinji bilen şuny mara burnuma kiçilimden kartoşka diýdiler. Men şuny mowlardym. Kartoşka menkä diýerler, o fizinkada wagty küçüýür, bizim menkada. Kartoşka diýip bara inne beýle. Kartoşka burun. Inne süýürje däl, men ýüzüm süýüri däl. Kartoşka burun, praşka burun zat diýerler menkada. Ay maňa da diýdiler onu kiçilimden. Şeýle. Awa. Ýöne aýdýana men aklymdan bir adaşyp ýene de bir näçe ýyllan şon bir ideýesim gelse, men özüm aýdar, men şonu edenlerni. Aýda görün. Aýdar. Ondan mara o be çektirip ol wapşy gymylladan aga ýüzüňi. Şeýit berjem. Men şeýit bermerin. Gymylla ýa. Şuna gowy diýäňiz ýa. Şeýit diýýär, bilen gowy kene. Muny kim diýip biler? Birinji bar ýa. Doktor tanışym. İkinci. Doktor tanışym. Awa, men bir doktor tanışym. Awa. İkincisi, Şoň etdirýärmi? Fungot işgärleri. Üçüncüsü, sizin patpişçiňiz Nurana durduýby. Dördüncüsü, taksistler. Taksaminem var. Patpişikler köpsi diýär. Gene. Kan inne aňarymdan şonýalykda inne giç garraýarlar. Düşen. Ýa-da käbirini 30'dan geçip 30 ýaşa makalaram saçy agaryp neme diýenler.
Bolýar da ine. Şança ýerek garraýanlar bar gara. Gene kan damar diýdi. Ay howa. Şonu niýe bolýan? Ber gene artist bar. Jeýlemi salam aýt. Edilecek. Doktor tanışım. Taksist. Hemmesine salam aýt. Nuranydyr diýip. Aýdyn. Birini taýla. Ýene podpisçikler kän ýaşan ýaly zatlary. Şoň üçin men diňe şol logiski pikir edip ýene bir patladymasam edil taksist gurlar ýaly taksam enemek. Ýene o da podpisçik bolup biler. Taýladyňmy? Aýş podpisçik bolsun ýene. Şolardyr onda sebäbi ýazylýar. Olay, Men bildiňiz özüme de onu. ýazýarlar şonu. Bildiňiz da munam. Ha şeýlemi? Bah. Munam bille. Kimde adı näme? Nurana? Näçeka? Ýok, kamerada soň görä. Yok, men görmeýinim. Men Nurana dem. Hawa. Nurana. Mümkinçilik bolsa görşeli. Ýeňtäme görkedeýin. Maňlaýma görkedeýin. Ýa-da hanım gaýrat etdi, hä özümçik gördüm beýle däl ekenini de gaýrat et şonu ýetire wori galanja patbeşiklemede. Bolmy? Ana şu gepleşiň näme kömek edýänini bildiňizmi şu an? Ondan beterini eşitdim men Muratjan. Habarym bar. Inni. Bilýärmi? Aslında için kofe içirtýändir adam. İçirtýän. Mejidawty da. Awa. Siz Mejidawany gowurşuňyzdan Mejidawa sizi kän gowurýar. Awa. Siz näme gowuraňyz? Ýok, gowurýan. Gowurmasam 20 ýyldan köp wagt ýöne ahyrym haýsam bolsa birini hat başga onu da erken bolsa Olýada. Şe. Maşgala hat gowsaklanýan. Erkek deň üstünde özüň gowurup ýöne sen şeýdip saklasa. Venan maşgala käwat bir näden çekdiren bolmaly, käwat bir nimeden bolmaly. Gyda bolmaýar ýa-da. Men pikir etdim. Ýok, erbet zatdala. Ýok, erbet zatdala. Ýok. Başga da diýjekmi kan? Berdi, prosta bir zady bilip bolýar. Siz bir kelme Mejidawany gowurmaýan bolýar. Ay ýok bolsaňyzlar. Bir gowurmadan 20 ýyllap şonýaly. Şoňçyna adamlar diýer, eder özüni eder. Tutaý bilýär, biram öz töwerümdäkiler bilýär, hakykatda şoňçyn näme diýseler diýbersinler. Janlar sag bolsun. Şoň bilen özlerini bagtly duýan bolsalar, menden alyň şol bagtyň bir nimesi bolsunlar. Sowat berýän mesele şoň al bagt. Onda men häzir variant ködürläýärmi ýanka? Hay tapawdy ýok, aýdy ber, gepleşiň berdi, ýapmarsaňa. Dogruda menem ýöne bir kili. Ýöne ýene bir zat aýdyn, gep. Onu bilýärmi? Gep edýäniň gepçi däl, gep getirýän gepçi diýipdirler. Ýok, men Ýok. Ýüzüň aýdýan gepçi däldir. Men edil maňlaýymda oturup men ne aýdy oturýaryn size. Onun ol gep der. Gep iyam bilýärmi? Ýüzüňe gülüp bakyp, ýene de aňarek bakyp, ýene de aňarda ýene de başga zat. Wot ine bildirtmeýär. Bergeniň kän aýdymlama, gowaýdym diýen ýer känne, onu näme diýjek? Ýok. Mesela men ahyrym ýüzüme bir zat diýip. Значит, злопамятный. Yok, ben analiz, men teredi. Her kıdadı, yeri de aylam şuğa getirem adam. Men teredi, men analiz edýän hemişede zlapamitni deyip, men şu ad barıp üstüne barıp, men oňla höwüşipden şey diýipsiň diýip, men ýene diýjek gala men onu. Ýöne men analiz edýän hemişede aýdýan şu kelle, hiç diň jaranak. Ýöne bir zat görýärmi, zlapamitni diýip, samokritичni diýmändirler. Men barıp ýatan samokritичni adam. Mejitden sonra hiç özüme ýa bir aýdymlanma ýa hiç zat men gowunum etanaga. Eten ýeto, nämesin ýeto gow diýse ýok, bolan ýeto. Gowunuňyz ýetmedi, şo oňuny ünsürdüm. Ýöne beýdi, näme diýdim men sana? Siz aýdymçy däldiňiz de onu gep onu. Aýdymçy däl, sen öwürmesene, sen çötü wapşe başga da. Sen näme aranjировка edip oturýarsың? Menem aýdymçy diýdim. Kamerada görürsüňiz da edil şo ýer jagadyna ondan özüňiz düşünersiňiz. Inni
Yankıyın jogaby. Şem sizden Mecidağı sizi has oğur ya. Onu ilkinçti Firuza. İkinçti Züleyha Kakayeva. Üçüncüsü Qoňşulaň. Dördüncüsü yine de Ceren Halnazarova. Züleyha diýdiler. Sebäbi ol kän bilýär, Mejidin ýanymda hemişe de näyle kömek edip, inne gastrole gitsek, nirede konsertlerde bolsak, ol gatken kömek garady var, hemişe de şu adam ana otyra. Hemişe de şu goragda Padjeşka hemme taraplayın. Men halasam halamasam Mejiden şu diýse bolly, çödüldü. Hiç il başa soragym ýok, meselede ýok, şonu edibermeli. Züleyha şu datlar köp görýär, bilýär. Demek siz munam bilmediňiz. Bilmedim. Firuzam. Bilmediňiz. Ahey. Indi Ýene Züleyha krediler. Sebäbi şol görüp, gowuryp nime diýär de ödem şonu diýbilýär. bilýärmi? Men pikirim näli? Gepi nädip aýdylşyna bagly. Nädip ýetirilişine bagly. Udaranyňyna bagly. Meselem Yo, sen ama udarenya edişine bagly, men şoňa alyp pikirde taňa jogap. hawa. Inni bir zat bada ine görýäňmi? Ýa-da ýanky mışmış onu gow tarafa da çekip bolýar, erbet tarafa da çekip bolýar. Ýöne şonu dogry udaranyňyja aýtmaly. Meselem hamana men size erbet niýet bilen aýtdym, siz gow tarapyny aýtdyňyz. Men erbet tat göremok da Men pikir etdim, siz wapşe söýüňiz ýok, hiç ýyly. O sizi has beter söýýär. Siz ýok, obычно ine görýärmi? Şoňa da çekip bolýar. Mene çekmedim yani. Hawa, вот ine şol da. Men oýnap pikirýok da severim. Şona aýdýarna ine iki tarapy var diýjek bolýar. Her zadyň öz iki tarapy bolýar. Onuň вот mışmışy näli ýetirilişine bagly. Ine gep edýän gepçi kim bolýar? Вот gepi şol näli ýetirilişine bagly. Nädip ýetirýär şonu? Agramly etseň agramly. Ýöneke etseň ýöneke bolupdy. Вот ak yürekli gow tarapdan kabul edýär. Ol sana bolan ýigrenjini, ol şol ýanky udaranyňyny başga kili berip, ol özüni tanadýar. Inni ikisini bildiňiz, ikisini hem bilmediňiz. İkisini bilmedim mi? Birini bilmedim mi? Ýanky soňgusyny. Birincini bilmediňiz da. Cemleýi. Hakykatdan hem gözeldenem. Özüňizi saklap bilýändenem. Sunugatyňyz ýaly. Ýöne size daşyjak, İçimeyecek. Da? Habaryňyz bar eken o. Yo, men şu naklyň özüni bilýän, diýen söz bilýän. Muny size kim diýip biler? Birinçisi. Maro. İkincisi. Begmurat. Ýene ýankylar. Haýsy Begmurat? Aman uly. Soň ýene Mergen Halipa. Soň durdu diýip. Oy. Ana. Niýemji men düşünmedim şu an. Vay. Wapşy o dälle sebebi. Kabat gelen o. Ondan. Emrar Recep. Ýeger. Haqqy ýok. Yo, hakkı yok der. Ol biz maňa şey diýerýär, hiç gaýtam
açaçan gurun deş olup bilýärdi. İçimizdäki biri, ene nälik içimizdäki son got barada ol eýle, ene sahna artyna duşýarsa, biz doğa hökümini biz arkaň gurlaşyp bilýär o taýda. Plan ol şey diýdi ýa, içim plan hiýlik diýer ýa, 10 ýyllyk näme moment bolmady diýjek bolýanna. Bolma borsunam. Bolmadym. İnşallah. Demek Kemran'ı biz aýrýar. Kim durdyna maýrýar? Kim diýdin? Mara bilen 10 ýyllyk bir gatnaşyp ýa bir nimeden ýerimden ýok. Ona mı aýrýar? O конечно. Kim mahalle? Mergen. Yeni vergen vakt mergencan. Niye dadın bunu? Yine on bilenem bilem okta. Şu bir jeýdek gatty görändim, gepleşiňne barmadım. Barmadım. Näme üçin? Şoň üçin mejep diýen bolaymy? Näme üçin? Barmadyňyz. Maslahat bermediler. Maslahat berilmeýänini Mergen Halipaň özüne de geçenki sanyna aýtdy. Awa. Berek. Men soragyma hiç ýyl jogap tapmadım ýöne. Jogap tapmarsaň sen men kimden görýän ony? Ýöne birini aýtmaly bolýan Halipa. Mergen menden gaty görün üçin, menem şonu gaty görýän, şonu ýöne dejur dedi goýaýsam bar ýerde Mergen. Tabliçka goýmaly, kenim çalarat diýende Mergen diýip durar. Siz munam bilmediňiz. Men Mergen diýem o entek. Diýdim mi ýa kabul etdiň şonu. Ýöne men bir zada belet boldum. Şun Gulşah Halipa bilen gurrundaş bolup. Hakykatdanam Halipa geçirim lekin ýöne öýke saklayan eken. Men aýtdym başda ýürekde galýa. Bu gepleşiň ýanky aýdyşym ýaly maksadyny men size düşündirdim. Asyl birege ýöne bolmayan tarap bolanokmy gelip ýöne aýtsa, ine ýa-da gün özüňize aýtmaly. Ine men bar maksadym bilen iýmini şu gepleşigiň özü barada men bir näçe mışmışlar eşitdim. Ine ýa siziň özüňiz diýdiňiz, ony äki ýetirýän gepçi bolýar diýip ýa diýdiňiz-de. Ol aslynda awa. Ya umuman tawalyň ilki bilen silap geldiňiz. Näme? Köp zadyň ýalanlygyna düşündik. Köp zadyň hakykatdan hem prosta mışmışlygyna düşündik. Biziň tomoşaçylarymyzda da birazajyk size bolan garaýşlary köp üýtgendir diýip umyd edýän. Ay şonu da gep taparlar, aşağına ay plan näme. O olmasa bolmada. Yapılan. Şonuň üçin kulagyňyz bilen eşitdiňizmi? Ol mışmış. Gözüňiz bilen gördüňizmi? Ol hakykat. Şonuň üçin köp mışmışlara inanma. Sağ olun, bir de tomoşa ederiňiz üçin Gulşah Halipa size de ýene de aýratyn sağ bolsun aýdýan. İşiňizde üstünlük, awraýyňyz mundan hem beýlek, belen bolsun. Sağ olun. Sana da özüňe murat, üstünlük arzu edýän. Belki ýakyn günlerde aýdymlaň bilen aýratynlykda aýdymçy hökümini halkyň arasyna söýlüp diňlenýän aýdymçy bolarsyň. Belki nesip bolsa toýlarda bilerek aýdyşyklara maýdy berer. Amen. Nesip bolsa. Sağ olun. Üstünlük. Şular ýaly ýanadan şular ýaly sözleri eşitmek ýakyn. Sağ ol Halipa.